Türkiye viza ayrılımı? Yok, Türkiye viza ayrılanok. Yöne viza hizmetini veren Gıtıbay kampaniyası yapıldı. Emma onun deregine Mozaik viza kampaniyası Türkmenistan'ın raýatlar üçün Türkiye viza arzularının kabul edilmegi boýunça resmi operator boldy. Viza almak isleýän raýatlar resmi namalarını online görnüşinde ýa-da viza merkezine raýatyň özü ýüz tutup tapşyryp biler. Mehribanlar, şu ýerde ýene bir zat belläp geçmek isleýän. Obal viza üçün Gıtıbay kampaniyasına tapşyrylan resmi namalar öz güýjünde galýar we belenen tertipde seredilýär. Şäbir wagtda Türkmenistan'ın raýatlary Türkiýe, fiýahatçylyk, iş, okuw hyzmaty, işewirlik, transit we beýleki görnüşdäki vizalar resmileşdirip bilerler. Talap edilen resmi namalar viza görnüşlerine bagly bolup, Türkiýanyň degişli edaralary tarapyndan kesiplenýär. Mozaik viza Türkiye Respublikasynyň konsulluk edaralary tarapyndan akkreditatlenen resmi viza merkezidir. Mozaik viza merkeziniň salgyfy Gakuliýew köçesinde ýerleşen MB Sewda merkeziniň binasyndadyr. Ýene bir zat, egerde siz Türkiýe, fiýahada ýa-da okuwa gitmek isleýän bolsaňyz, resmi namalaryňyzyň dogry we takyk terjime edilmegi wajyp bolup durýar. Buning üçin bolsa makul hyzmat terjime merkezine ýutup biljekdiňizi ýatlajýar. Habarlaşma üçin telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55.